Allam berjek-ä süýjini. Jan dogan, öz janyma ýarany bilenok welin çagalaryny taşlap-taşlap gidýäler. Kyn-a, näme çagam? Hä? Şu gerekmi? Otur-a balajygym. Ýaňy iýdiň-ä dogan şundan dokuzyny iýdiň. Edil ejesi sagy süýjüden doýanok dagy. Be! Boldy-da indi. Otur çagam, aýagyma salaýyn, ýatyraýyn. Allan Allan edil seni ýa Alla. Baýramçylyk bolýa welin il begenýä ol meň meňki tersine-de aňka baş urýa. Ýat çagam, ýat. Balam-a meň, bala guşum, bala guş, balaja guşum, bala guş. Ýüzüme ýaman erbet seredýärler-ä. Kiçisini goýup gitdini. Üçüsem beýlede. Ýat balam. Ýatyber, çagam, ýatyber. Gohlamaň-aý sizem aňyrky jaýdakylar. Oturyň sesiň çykmasyn. Näme? Ýatyber, balam. Waý, şu günlerde howa üýtgeýär ol meňem bu ýagdaýym ýaman erbet-dä. Öz janyma ýarany bilemok, ibermeseňem dogan özüň öýüňe getirmeli baryny. Bir topar. Bir däl, iki däl, bir topar olaram. Oturanam mydama gelsinler, biz getirseler hezil bolýa diýip. Waý, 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 Muhabbat. Gürrüň etseň gürrüňden şu wagt balam. Atdan gürrüň edip otyryn. Görýäňmi Atdany? Hä? Atdan görýäňmi? Näme ýaramadymy? Ha? Ataňa bir zat diýildi bol, özüňki-dä seňem. Şuňa-dam bilmedik bolup, eşitmedik bolan bol. Şuňa dagam gije turup, üçde somsa bişirip berip, menem bir samsyk ekenim. Indikilere somsa diýip turdy şu wagt gije üçde. Özüň somsa etsinler. Hum. Gaýyn bolmasa ýaramok diýseň. Bolmasa balnisa giräý ýene sen bol. Özüň otyrkaňda alyp barýarlar şeýdip. Özüň öýden nag etseň kim bilýär näme etjek. Jüllükgeten goýarlar. Geçen gezek, geçen gezek balajygym, woý woý ýadadyňmy? Oturaý çagam. Hana geçen gezek balnisa gidemde oňa seret. Nätdiňiz? Ýapyk goýlan bar banka çenli açyp-açyp iýip, keýpden çykyp, nädip düzýärler, nä günlük bilen ýapylýan zatlar. Gürrüň etseň ýöne özüň gürrüň edip oturmaly-da, haýsy bir zat aýdaýyn. Wiý, çagamy, balamy meň, wah, balam-a, söýenmiň balasy, ýigrenenmiň dograny çagam-a, balajygym-a meň, akylyňa döneýinçik, akyljyňdan aýlanaýyn çagajygym-a, ejejigiň bolsun, balam-a, kakaňdan aýlanaýyn, çagajygym-a, akyljygy-da edil meňki-dä. Akyljygyňdan aýlany iýermenden bol ejesi ejesem waý süýjüň ganymy heý ullakan heri näme çagam çapalanyp alaýdymda men aýagyma çydamogam men balam näme nirä barýaň gybyrdan hä ýüze ber çüýki çüýk ennä geýdiýäň üçin çüýtdi çüýtdi hä ana geýdim men ana geýdim men şuny şeýdip göwrülimi hä Şeýdibine uzak gün öz-özüňi, Gitme, çagam, goý, yzyňda ylgap öläýdim, naňa dert edenleri. Çagam-a meň, balam-a, gel-ä bala. Nirä barýaň, gybyrda. Geç. Geç, guzym, geç. Geç, togun, men eýgeremok yzyňdan aýlanyp ýörmäge. Agyz, geç. Agyz! Gal! Geç. Beýläk geç. Geç-ä, çagam. Gel, balam. Agyz! Gel-lälik! Waý, balama döneýin, çöýekge diýdim. Waý, gitdi çaga. Açykdy bu gyzym. Waý, akylyňa döneýin, ejesi ýaly iýermen balamdan aýlanaýyn. Şuny tutuş iý. Waý, çagam-eý, şuny iýdiňmi eýýäm? Hä? Iýdiňmi? Me balam, dur, dur, koparyp bereýin. Al balam, ýer, bissimilla. Al akyl. Ýör, iýelim, ýör. Wiý, janym, ýer, çörek dograly. Ýör. Geç akyly, gir. Gir balam, waý, akylyňa döneýin. Hany, gel ikimiz çörek dograbereli, gel-ä, balam. Apba! Topbulala, topulym bar, popbulala. Aňkamyzy açyp her hili aýdym aýdyp oturanam bolduk gyz, indi muňa ýaranjak bol. Topbulala, topulym bar. Top. Bolala-da pulum mu, mu. Aý kirpi! Gomalaka syýalak bolup girdiň çykdyň, gecel! Heň, ýüzüň gursun diýse. Näme bala? Gygyrmaýynmy şolara? Gumalakasy näme seň doganjygyňmy? Şujagaşam ahmal bolsaň satjak gyzyny özüňkiler gelende gürläbilmese-de ümläp diýip. Näme? Näme bala? Näme gerek? Hawa. Dilini düşündirip bilmeýäne bile immilläp sögüşýär bolup sögüşip otyr-a bulara ýaranmak gaty kyn eý. Gaty kyn. Aňyrda rejesi gelende hakalap çokulap näçe etseňem iň soňunda taňyrýalkasyn-a ýok. Eý Alla, şu zatlar iýmek üçin edilýär. Her kim Otur balam. Geçen beýtme çagam, beýtme dogan. Bilmedik bolan bol. Geçen gezek ana Ballyda giremde, yzymda et gowruşyp, kakmaç atyşyp, bolmalçysy bolup, gaçyp guzlaýan nemäm bardy ol, towugym. Şoň dagany yzyna düşüp, towuk ketekden ýumurtgasyna çenli alyp iýip, bolmalçylar bolup, waý, bolýar. A şu bankany şu wagt bir ýüregim agyrýar-da, açjagymam bilemok, açmajagymam bilemok. A oglum a pomidor halaýar. Muň ejesem dogan bir üç litrden gördüm edenok eken. Şatyrdy. Agy şol şatyrdadyp şatyrdadyp hyýar iýýär Hudaý saklasyn. Alma işini görseň. Eljiredip oňa şatyrdadyp hyýar iýdirip. Ata baba hyýar ýapyp iýdiripdirler. Aslynda meň aljak zadym däldi seň ejeň meň aljak zadym däldi. Mamaň bar. Boçka meňzeş heleý. Şo sokdy. Bilmedik bolan bol. Ýöne bolýa-da ýazylsa gitjek ýeriň ýok-da. Özümiziň dagy iş edişimiz. Bir enteginiň heleý boljak bolşy waý-eý. Banka dagyna şu wagt meňki kibirdäp dur-da hyýal. Bir enteginiňkini it iýer ýaly däl. Onda-da arsy bolan bolup ýörler, aýal edişen bolup. Aga şuny açsammykam-aý. Galanymam barýa dogan, şu wagt galanym bolsa bir 115 çüýşe galandyr. Geçen gezek Ogulbäbek gelende-de bir çüýşe. Şo dagy gapdalynda kiçi gyzyna çenli bir utançsyz heleý süýräp getirip kiçisine çenli toýda-da agtygyna çenli getirip ýer tutdyr. Nämä gerek şoň agtygyny getirmek? 100 berseň. Balam muny açmaly. Hä? Açmalymy? Açmaly çagajygym muny aýraýyn. Näme balam? A gultunyp alaýdyňlagy şuny şuny iç aw etdiňmi çagajygym ne dogan? Men goýaýaryn. Düýnem şundan bir iki sanyny diwanyň aşagyna goýdum, ol şwabra sokup alypdyrlar. Wanna sok, ho wannaň aşagynda goýanymam ejesi gelip alypdyr. Bizem içmeli-ä. Enem atam bolsa bolsun, agzy-burny bolmasyn. Näme çagam, me. Içäý. Men goýaýaryn. Biz kol içmeli däl. Iç çagam. Şu çaga şu öz gününe on sanysyny içse şundan. Doýduňmy? Allan, Allan, balasy. Gel seni ýatyraýyn. Golçajygyň aramjygy barmy bu golçajygyň? Ýat çagam, waý, balam-a meň balam-a. Dat indi, dataý. Bala guşum, guşjagaz. Baga sallan. Ýatyber çagam. Sallan-sallan bolman ýat çagam, ýat. Düýn kiçi gelnim uzak gije çagalar aglady. Bilmedik bolup ýatdym bärkide. Bilgeşine etjekkä. Etjekkä. Goňşymyňka gidip seretdi. Ýata çagam. Allam, Allam. Etjekkä, seretjek, bilip ýatyn. Hemme zady bilip ýatyn, bilmedik bol. Etjek. Besdir, edibildik. Bize eden ýok. On ikisini ulaltdyk. Hudaýa şükür. Gaýnymyz dagy, agy. Şu ýatanda Ýatanda mysapyrsyrap gün görkezende. Aý, bolmasa gijäň ýarymy ýene adam tilkak. Unaşyşyp. Çaý içjekmi? Hä? Ýatyber, häzir bererin. Gördüm adam hem boldy adam. Wah bende erbedem dä dogrusu bir üýtgeşik. Nalasam menem ýalançy. Şu gelin öwrülem bir bir gezekmi iki gezekmi kakyş-kukuş edip şo syndan süýräni ýadyma düşýär. Bir gezegem bir bir zatlar getirdim. Hä, et gowurdym azajyk çigräk bolupdyr. Aý seň etiň bilen diýip bir kakanyny bilýän. Bir serlip gidipdirin. Gözüm açsam üstümde gazlar gezip ýörmükä diýen, arda gezip ýörmükä owlak gazlar. Başga bilmeýän eger, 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 eger. Gepem bolmaz, gürrüňem bolmaz. Şol geler oturar, geplemän içiňi äsgärläýer. Ine bal ýaly çorba atardym. Daňdan Bular çorba iýmelilämişin, gaýnatma çorba. Bal ýaly bolýar-la, dograp iýse. Ýok, bulara günde somsa berek gerek. Walla. Bişje balam. O näme gaý? Podarka. Sekizinji martyň. Waý. Many. Olsun täze ýyl olsun. Sekizinji martyň gutly bolsun. Waý, aljyraýşyň waý many. Sag bolsun. Punda ýetiräýipdir bala. Eý, bu nähili atdy, näme getirdi bize? Taňry ýalkasyn. Daýyjan, indiki ýyl ata gözüne balarys. Şular ýaly maşynyň Özünem almak nesip etsin. Nesip bolsa. A inem saglyk bolsa poturadyň puluny alamsoň edineris-dä. Onuň bileje münüp eýläk beýläk. Taňry ýalkasyn waý. A heý şeýdäýýä-dä, bir zat getiräýýä-dä. Gowy adam-da. Niş dogramany ýörite etdim. Sag boluň, sag boluň. Dograma jyýyp otur.